Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 4-nji iýuly hepdeniň tişenbe güni efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. Demirgazy Koreýa kontinentary täze ballistik raketasyny üstünlükli sinanlygyny we onuň dünýäniň islendik ýerinde nyşany ýetmäge hukyplydygyny aýdýar. Demirgazy Koreýanyň döwlet telewizionasynyň 4-nji iýulda aýtmagyna görä, Hwasong 14 raketasy 2800 kilometr uzaklyga baryp 39 minutdan soň nyşany ýetipdir. Bunu bataran ýarag ekspertleri agdalan netijäniň Demirgazy Koreýanyň iň üstünlikli raketa synagy bolmagynyň ehtimallygyny aýdýarlar. Bilermenler bu ýaraglaryň orta aralygy niýetlenen raketa bolup Alyaska ýetmäge ukyply bolup biljegini belliýärler. Gün Orta Koreýanyň harbiýleri raketanyň 930 kilometr uzaklyga ýetip Ýapon deňizinde Ýaponiýanyň ykdysady giňişliginiň golaýynda suwa gaçanlygyny aýdýarlar. Bu görkeziji orta aralygy niýetlenen ballistik raketa üçin gysga hasaplanýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump öz reaksiýasyny Twitter ulgamynda ma'lum etdi we Gün Orta Koreýanyň hem Ýaponiýanyň mundan beýle çydam etjegine ynanmak kyn diýdi. Trump Demirgazy Koreýanyň iň uly ýarany Hytaýy, onuň öz sözü bilen aýdylanda Demirgazy Koreýa babatynda agramly hereket etmäge we bu akmaklygy müdimlik besetmäge çağırdy. Siriýada Birleşen Ştatlaryň goldawyna dayanýan güýçler Rakka şäherini Islam döwleti toparynyň elinden almak boýunça amalaşyrýan söwüşleriň dowamında şäheriň gadymy böleginiň daşyndaky haýatdan geçmegi başardylar diýip Birleşen Ştatlaryň merkezi harby ýolbaşçylygy 3-nji iýulda aýtdy. Koalisiýon güýçler Siriýanyň demokratik güýçlerini goldap Rakkanyň iň berkidilen bölegine ýetdiler we şäheriň gadymy böleginiň daşyndaky Rafigah diwaryndaky sany kiçi aralyg açdylar diýip merkezi harby ýolbaşçylygy belliýär. Maglumaty görä Siriýanyň demokratik güýçleri Islam döwleti toparynyň söwüşçileriniň berk garşylygyna duçar boldular. Söwüşçiler söwüş pozisiýalaryny ulandylar. Minalardan hem partlaýjy serişdelerden peýdalandylar. Germaniýanyň içeri işler ministri Thomas de Maizieriň 4-nji iýunda aýtmagyna görä, Germaniýanyň howpsuzlyk güýçleri hepdeniň aýagynda dünýäniň ykdysady taýdan iň kuwatly uly 20lik guramasynyň samitini geçirýän Hamburg şäherinde 8000 çemesi protestçiniň üýüşçegini çak edýär. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel samita ýolbaşçylyk eder. Maizieri 7-nji we 8-nji iýulda samitin geçiriljek wagtynda şäherde howpsuzlygy üçin etmek üçin 20.000 çemesi polisiýa ofitseriniň jemlenjekdigini habar berdi. Ol polisiýanyň kapitalizme garşy çykyş edýän protestçilere gözükçülük etmäge we baş bozorluga garşy çäre görmäge taýýarlanýanlygyny aýtdy. Ukrainanyň Kiçijik Salgat idarasynyň geçen hepde tutuş dünýäde kompýuterleriň en çemesine zarba uran kiber hüjüm bilen baglylykda guman edilip suwda çekilmegi mümkin. Ukrainanyň kiber jinaýatçylyklary boýunça polisiýasynyň başlygy Serhiy Demyuk Kiýewde ýerleşýän MI-DOK karhanasynyň işgärleriniň öz tehnologiýa infrastrukturasynyň howpsuz däldigini ençemezek duýduranlygyny 3-nji iýulda media serişdelerine aýtdy. Olar muny bilipdi diýip Demyuk Associated Press agentligine aýtdy. Olar bu täwli üçin jogapkärçilik çekmeli bolarlar diýip bellidi. Bizim kampaniýanyň ýolbaşçylary bilen meselemiz bar diýip olar öz sistemasynyň programmasynda virusyň bardygyny bilip hiç sat etmediler. Eger bu tasdiklansa biz iş gozgarys diýip Demyuk Reuters aýtdy. Emma şirketi dolandyrýan maşgala Alesi Linik we onuň kakasy Serhiy özleriniň MI-DOK meşhur salgyt programmasynyň virusyň ýaýramagyna jogapkär däldigini we özlerine garşy ýönkülýän aýplamalara düşünmeýändiklerini aýdýarlar. 4-nji iýulda Astanada Orsiýetiň, Iranyň, Türkiýanyň we Birleşen Ştatlaryň diplomatlary, Siriýanyň hökümet resmiýetleri we opozisiýon toparlaryň käbiriniň wekilleri bilen bilelikde parahatçylyk urundaky gepleşikleriň 5-nji tapgyryna başladylar. Gazakstanyň paýtagtynda geçirilýän bu iki günlük gepleşiklere Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň Siriýa boýunça ýörüýti wekili Stefan de Mistura hem gatnaşýar. Orsiýetiň, Türkiýanyň we Iranyň araçylygynda Astanada geçirilýän gepleşikler Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygyndaky Ženewa gepleşiklerinden aýra geçirilýär. Gazakstanyň Daşary işler ministrligi 4-nji iýuldaky duşuň resmi toparlaryň arasynda iki-çek gepleşikler görnüşde geçiriljekdigini aýdýarlar. Gazakstanyň Daşary işler ministri Kayrat Abdurahmanow gepleşiklere Siriýanyň opozisiýon toparyndan 9 adamyň gatnaşýanlygyny ma'lum etdi. Siriýanyň hökümet delegasiýasynyň ýolbaşçysy Başar al-Jafari 4-nji iýulda bolan duşuklaryň çäginde Iranyň Daşary işler ministriniň orunbasary Hussein Jaberi Ansari bilen gepleşdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günün käbir täzelikleri bilen tanış oldunuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosy. Efirde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaymerdan Gulmurady Kabuldan siz bilen. Awganistanyň prezidenti Muhammed Eşref Gany Türkmenistanda resmi safarda boldy. Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda ençeme ulalaşyga gol goýuldy. Bu iki ýurduň arasynda howpsuzlyk meselesi bilen baglam gurrun edilipdir. Hormatly radio dinleýijiler, Prezident Gany bilen Türkmenistana baryp gelen Awgan prezidentiniň maslahatçy ministri Muhammed Ishaq Filut bilen söhbetdeşligi size hödürleýär. Prezident Muhammed Eşref Gany Mawlawsa Jora men Türkmenlerden iki wezir saýyp bar bila alkyty birleri bardy köp ýaxşy garşy aldy. Türkmenistanyň prezidenti Tafi barada gepleşip geçirildi. Uswalt ýol, demir ýol, iqtisadi urda şertnama düzüldi. Medeni, ilmi gepleşik, elektrik, ulalaşyk bolup tane ýaxşy ötdi. Awganistanda howpsuzlyk şertleri hem yaramaz. Türkmen-Awgan serhedinde de jeňçileriň hereket edýänligi aýdylýar. Howpsuzlyk mesele bilen baglam gurrun edildimi? Olam aýdyldy. Türkmenistan bir taraf döwlet bolmaly, hökümet bolmaly. Olsa bir taraflygy şakaçylygyny saklap gelýär. Awganistanyň prezidenti wada berdi, şu bir taraflygyň ýoly bilen men seňle dogorluk gatnaşaryn diýdi. Siýasy urdan öz işmi rezetler, öz işinde bir taraflyk bilen birler gatnaşar diýdi seň bilen diýdi. Şoň üçin dogonum diýdi prezidenti Türkmenistan köp ýaxşy guwandy, hoş boldy. Teröristler ol bir taraflığa qarab oturan yok. Bärde Türkmenistan'ın serhedinin yakınlarında yaragal satılıp tud, uruş var. O yerde ol ýagdaýlardan gorkýandygyny aýtdym olar. Serhedi gorak üçin çare görüň diýip aýdyldymy? Bir taraf memleketlikni hemme bilýär. Şu uşet ýollaryn bilýär. Türkmenistan hemme razy Türkmenistan'ın. Ondan serhed boyunda Türkmen milleti ýaşaýar köpler. Ta şordepe sorgunda çelik. Meniň pikirimçe Türkmenistan'a hiçbir taraftan ziyan yetmez diýip özümden pikirim barda. Türkmenler aňry Türkmenistan'a ziyan yetmegine, Türkmenistan'a howp abanmagyna taraptar bolmaz da siziň diýjek bolýaryňyz şeýlemi? Bolmaz. Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan halky için, dünya Türkmenleri için Allah'da hemişe var. Ondan soň hiçbir Türkmenin vicdanı kabul etmedi. Türkmenistan'a bir zerreti getirecek diýdi. Başgaları getirecek diýdim şaýat Türkmenler mamanat etdi. Ol hemme bir de bir taraf bolan soň. Türkmenistan demir yol çekecek. Awganistan Sarkaly Tajikistan'a çelli, hem Tahirata çellijem, Turgunda çellijem demir yol çekilecek. Yüpek ýoly täzelenjek. Türkmenistanlylar bärde gelip işlemeli diýip bilşiňiz ýaly. Faryab welaýatynyň 9 etraby Türkmenistan bilen çekleşýär. Faryab welaýatynyň köp etraplarynda howpsuzlyk şertleri yaramaz. Jeňçiler o ýerde hereket edýär, uruş barýar, elektrik geçirjilerine ziyan ýetirýär. Şeýle ýagdaýda proýektleri amala aşyrmak mümkin bolarmy? Mana Awganistanda görüp otursagyr, ondan başga ýerlerden ol hilmen Kandahar taraplaryndan ol ýol edip oturlar, o şet ýollar oňa garşy däl de, meselem ýa ýol gurulsa, ol ýekebir hökümetden de ahira, ol hemmen kim bolýardy, hemmeden ýürüýär şo ýoldan. Elektrik çekilseler ýa demir ýol, ol hemmeden ýürümeli bolýardy. Oň üçin hökümetiň muhalifleri hem degmese başka yerlerden geplen yok, bir yerlerden geplenmez inşallah. Milletin pidası, millet pidanalı. Karanlıkta oturulmasa elektrik yaksa, yakçılıkta oturur. Türkmenistan'ın prezidenti bilen sizem Türkmen wekili hökmünde hem Awgan resmisi hökmünde duşga gatnaşdyňyz. Şonda Türkmenistan'ın prezidenti Awgan türkmenleri hakda gurrun etdimi? Özleri alayda da gurrunlaşdy, biledem gurrunlaşdy. Prezident Gany ören Türkmenleri hurmat edip aýtdy şo ýerde mana. Başka milliyetlerden birek bu Türkmenlerden iki sanak en yukarı kişileri men alıp geldim diýip marifi etdiler. Olaryň ören kızykly hurmat etdiler, kızyklandylar. Ören degende. Söhbetdeşlik geçirip adatlygy ýetiren Şaymerdan Gulmurady. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar.
Siz bolan wakalar barada maglumat berin. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. İkinci kal zavodunun guruluşy boýunça tender bäsleşiginiň möhleti uzaldyldy. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan Liwap welaýatynyň Garywel käninde gurulmagy planlaşdyrylýan ikinji kal zawoduny proýektleşdirmek we gurmak boýunça tender bäsleşiginiň möhletini uzaltdy. Türkmen mediasynyň 30 iýunyna beren maglumatyna görä, Türkmen Himiýa döwlet konserni dag magdanlaryny baýlaşdyrjy bu kombinatyň guruluşy ynanyljy kompaniýanyň zawody başdan aýak tä ulanşyga berilýänçä işlerini dolu görnüşde amala aşyrmalydygyny ma'lum etdi. Ýatladyk geçdik. İlk wada Türkmenistan bu kali zawodunyň guruluşy boýunça şu ýylyň 17 aprelinde tender bäsleşigini elan edip, kombinatyň guruluşy boýunça teklip üçin wagt möhleti 2017-nji ýylyň 16-njy iýuny diýilip göz tutulupdy. Mundan öň has takyk şu ýylyň mart aýynyň 31-ine Türkmenistan Belarus kompaniýalary tarapyndan gurulan we bahasy $1 milliard kali öndürjü kombinaty işe girdi. Şondan soň aprel aýynyň ahyryna Belarus media serişdeleri Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko salgylanyp Türkmenistanyň Belarusdan dag magdanyny baýlaşdyrjy ýene bir kombinaty gurup bermegi soraýanlygyny habar beripdi. Belaruslara täze kombinatyň gurulşyny ynanmak üçin ähli güýjüň ulanjakdygy hut özüme wada berildi. Emma men oňa Türkmenistanyň prezidentine aýtdym. Egerde biz islesek, onsuzam tenderde utors diýdim diýip bu neşri Lukashenkany stirledi. Bahasy ortaça 1,14 milliard Amerikan dollar möçörünedigi aýdylýan bu täze kali zawoduny gurmak boýunça tender bäsleşiginiň möhletiniň uzaldylmagynyň sebäpleri barada Türkmen häkimetleri tarapyndan jikme-jik maglumat berilmeýär. Şol bir wagtda Azatlyk Radiosyna Belarus kompaniýalarynyň bu tender bäsleşigine gatnaşmaýanlygyny anyklamak başartmady. Bundan öň, ýagny may aýyna Belarus bilen Türkmenistanyň özara harit dolanşygyny $500 milyon çenli ýokarlandyrmagy niýet edilýänligi şol bir wagtda Aşgabatyň Minsk bilen garlykda gurulan dag magdan baýlaşdyrjy kombinat üçin doly hasaplaşmanlygy barada habarlar peýda bolupdy. Belarusyň premier ministriniň ornasary Anatoliy Kalininiň 10-njy maýda ykdysady hyzmatdaşlyk barada Belarus Türkmen hökümetary komissiýasynyň mejlisinden soň jurnalistler aýtmagyna görä, Türkmenistan heniz garlykda gurulan we goloýda ulanşyga berilen kombinat üçin doly hasaplaşmandyr. Belarus bu deskany ulanmaga bermek boýunça öz üstüne alan borçlaryny ýerine ýetirdi. Inni biz bile işleşen potrosçularımız, material belgilerimiz bilen hasaplaşmak üçin dolu hasaplaşyga garaşýas diýip Belta neşri vice-premieriň ornasarynyň sözüni stirledi. Emma Kalinin Türkmenistanyň näçe belgisiniň galanlygyny anyklaşdyrmady. Ýatlak geçsek, Türkmenistanyň Belarus bilen 2009-njy ýylda gol çekilen ulalyşygyna görä, Liwap welaýatyny gurulan garlyk kombinatynyň işe girdilmegi bir näçe gezek ýyza süýşürildi. Taraplar işlerin gitmezligini, tölekleriň wagtyny edilmezligini bir-birini aýpladylar. Gal berse de, şu ýylyň may aýyna Türkmenistanyň garlykdaky dag magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinatynyň planlaşdyrylan kuwatynyň diňe 7% derejesinde peýdalanýanlygy barada maglumatlar peýda boldy. Türkmenistanyň resmi habar beriş serişdesi Altyn Asr saýtynyň maglumatyna görä, kali dökünlerini öndürýän garlykdaky bu kombinatda ýazyrky wagtda her gije günüzde 1500 arlygyna magdan çygmaly öndürilýär. Bu gidişinne ýylda $500 milyon tonna magdan çykarylyp, ondan 100.000 tonna arasda kali dökünlerini öndürip bolar diýip Türkmenistanyň kronikasy belleýär. Türkmenistanyň hökümeti garlykdaky dag magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinatda ýylda 1,14 milyon kali dökünlerini öndürmek planlaryny elan edipdi we munyň üçin ýylda 7 milyon tonnadan gowrak magdan çygmalynyň zerurdygyny ma'lum edipdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleýär Adatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Aşgabatyň esasy şaý ýollarynyň uğrunda yerleşen we özüniň görnüklüligi bilen tapawutlanýan awtobus duralgalarynyň sowadyjyly otoglaryna ýolagçylaryň goý berilmeýändigi habar berilýär. Adatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleri soňky ýyllarda bu duralgalardan paýtagtyň Saparmurat Türkmenbaşy garaşsyzlyk we bitaraplyk şaý ýollarynyň uğrunda onlarçasynyň gurulup ulanylmagy berilendigine garamazdan şu günler olaryň ählisiniň gapysynyň elmidama gulply saklanylýandygyny aýdýarlar. Gazet jurnal satmalı üçün niyetlenen kiosklar, dukanlıklar umuman işlenip, içinde ispilit adlı bir kışına yıladıcı, tomzunu soğuducu oturdulan otoğlanda ağzı kulplu dur. Onu yolcuları girmek kadagan olur. Dip Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Belläp geçdik daşy ak mermere çalymdaş material bilen örtülen we ýaşaýyş otogyny ýadyňa salýan bu duralgalaryň içinde ýolagçylar üçin niýetlenen 10-dan gowrak oturguç bilen bir hatarda LCD telewizorlar, sowadyjy split ulamlar, hatda diri güller hem bar. Aşgabatyň Saparmurat Türkmenbaşy şaý ýolunyň uğrunda awtobusa garaşyp duran ýaşaýjylaryň ençemesi howanyň gyzgynlygy 40 gradusdan hem aşan bu günlerde ýolagçylaryň duralgalardaky split ulamly otoglarda däldi, olaryň kölegesinde ýa-da töwerekdäki baglaryň saýasynda garaşmaly bolýandygyndan nägile bolýar. Açyk howada epesli wagt awtobusa garaşmaly bolýan ýolagçylary gyşda soğukdan, tomusda ıssydan goramak üçin gurulan bu duralgalara millionlap maliýe serişdesi harçlanýar. Emma olara ýolagçylar goý berilmeýär. Onda bu duralgalar näme üçin gurulýar? Diýip özüni meňli daýda diýip tanıştyran Aşgabatyň ýaşaýjysy diýrenýär. Adatlyk Radiosu bu duralgalardaky otoglaryň näme sebäpden gulply durandygy barada Aşgabatyň şäher häkimligi bilen habarlaşanda bu edaranyň jogapkar resmisi bu maglumatyň ýalandygyny aýdyp, sowadyjy split ulamly otoglara ýolagçylaryň goý berilmeýändigi baradaky maglumatlary dilisi bilen inkar etdi. Emma Türkmenistanyň Awtolog ministrligine degişli käbir edaralaryň resmileriniň adynyň efirde tutulmadylygy şerti bilen beren maglumatyna görä, olara Aziýa oýunlary başlanýança bu otoglaryň gulply saklanylmalydygy barada ýürüýte tapşyryk berilipdir. Ýokary derejeli resmiler şolary gulply saklaň. Şonuň içine adamlar girse olaryň zaýlanmagy mümkin, splitleriň döwülmegi, hatardan çykmagy mümkin. Şonuň üçin olar gulply dursun. Aziýa oýunlary başlanyp ýurda mehmanlar gelip başlanda olary açarys diýdiler. Diýip Türkmenistanyň Awtolog ministrligine degişli edaranyň resmisi özüniň dilüstü bilen beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk Radiosyna bu maglumaty Türkmenistanyň ýokary derejeli ýolbaşçylaryna resmi derejede tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmasa-da bu türkmen häkimetleriniň şu ýylyň sentyabr aýynyň 17-si 27-si aralygynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň çäginde dilüstü bilen girden ilkinji çäklendirmesi däl. Ýatladyp geçdik, soňky aýlarda türkmen häkimetleri Aziýa oýunlary başlanýança paýtagty köçe söwdegärlerinden, eýesiz haýwanlardan arasalamak we Aşgabatda ýazga durmadyk türkmenistanyňlary öz ýaşaýan regionuna uğratmak. Vilayet belgili ulaglary şähere goý bermezlik ýaly çärelerini güýçlendirdiler. Şeýle-de paýtagtda ýaşaýan öňkü tutsaglaryň Aziýa oýunlarynyň geçjek territoriýasyna, ýagny Olimpiýa şäherçesine barmagy gadagyn edilip, olary bu sebitde görünmezlik tapşyryldy. Sözümiziň ahirine berlesek, Türkmenistanyň media serişdelerinde ýokarda agdalýan meseleler dogrusunda henide çenli ilat köpçüligine haýsydyr bir maglumat berilmeýär. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Adatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk Radiosu gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sultan Atçylywa. 2015-nji ýylyň jemleri boýunça iňow etrap ady berilip, 1 milyon Amerikan dollar bilen tyýlagylanan ýoleten etrabynyň etrap merkeziniň şu gün juda gözgüni ýagdaýa düşende barada maglumatlar bar. Etrap merkeziniň ýaşaýjy 77 ýaşa Dursun Daýdanyň aýtmagyna görä,
köçelerin ışıklandırış çyralarının düýbünden ýanmaýarlygyna indi 2 ýyl urak wagt bolupdyr. 1 milyon Amerikan dollary sylygy berildi diýilenden soňra köçelerimiz dolu garanqa gaplanyp, ýollarymyz uzalkydan hem çarkandaklyga ýöwrildi. Agysu meselemiz hem uzalkysyndan yaramazlaşmada gowulaşmaýar. Gün ýaşandan soňra çağalar däl. Ula adamlaram öýlerinden çykmaga ýaýdanýarlar. Toy tomaşa ýa-sata kabar geljek bolsaň, diňe gündizlerine öýden çykaýmasaň, garanqy köçeler bilen giýjedine 2 köçe beýlengdäki goňşy golama hem baryp bolmaýar. İşsizligiň derejesi vilayet boýunça birinji orlarda durýan bu etrawyň ýaşaýjylary Balkan vilayatyna Aşgabatda gidip iş gözleginde sergerdan bolup ýörler. Erkek göbekler iş gözleginde öýlerinde ýatmaýan wagtlary çağalarymyz ata mehrinden ganman, atasyz ösýärler diýip dursundaýda aýdýar. 1 milyon Amerikan dollary sylygy berilenden soňra etrap merkeziniň atça paradyndaky merkez köçebiniň ýarym ýalta asfaltlanandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Başga bir göze görnüp duran iş edilmedi. Bar edilen iş şol wagtky etrap häkimi uzak möhletli türme tutsalygyna hökm edildi. Emma täze häkimiň bellenmegi bilen hem ýagdaýlar yaramazlaşmasa gowulaşmaýar. Etrap merkeziniň köçelerinde ýekejede ışıklandyrjy çyra ýanmaýar. Etrap merkeziniň çet gyralary barada aýdylmanda da Edil demir ýol wagdalynyň öňündäki merkezi köçeleriň hem çarkandaklygynyň piýada hem ýörek bolmaýandygyny, Edil şol köçelerde toy mekanlarynyň, avtostansiýanyň, hatda etrap Milli Howpsuzlyk Komitetiniň idara jaýynyň ýerleşýändigini teretmeden köçeleri awatlamak barada asla alata edilmeýändigini, Tomuz tozanyň, gyş batganyň derdinden avtostansiýa barjak ýolagçylaryň, demir ýol hyzmatlarynyň peýdalanýan ýolagçylaryň juda kösenýändiklerini hem ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Etrapy käbelen demir ýoluň üstünden adamlaryň şol demir ýol gurulaly bäri 100 ýyldan hem gowrak wagt bäri ötüp geçip durandyklaryny, demir ýoluň ilerisinde ýaşaýjylaryň artýandygyny göz öňünde tutup, demir ýoluň üstünden howpsuz geçerýäli köprüniň gurulmaýandygyny hem etrawyň ýaşaýjysy 94 ýaşy Geldimrat aýdýar. Men özüm bilip şu demir ýoluň üstünden geçýän ýaşaýjylarda ençeme paçygaly ýagdaýlar ýüz berdi. Emma saýyz döwri hem, garaşdyrlyk döwri hem demir ýoluň üstünden bir köprü geçirmäge däl, hatda demir ýol wagdaryna perron gurmagy hem döwletde ferişde tapylmady diýip Geldimrat etrawyň çäginden öňen tebiği baýlyklaryň nire sarp edilýändigi barada ýaşaýjylarda hatda adawlyk düşünjäniň hem ýokdugyny sözüne goşýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanlylar Istanbulda paç tölemekden boyun togulan öz raýatyny öldürdi. İstanbulda paç tölemekden boyun togulan öz Türkmenistanly raýatyny öldürüp, bir hastahananyň bagyna taşlap giden biri student 2 tane Türkmenistanly raýat tutsak edildi. Türkiýanyň köp tirajly Hürriyet gazetine çykan habarda aýdylyşyna görä, 37 ýaşyndaky Merdan Turgayev Istanbul'un Fatih diýen etrafyndaky bir restoranyna işlemäge başlaýar. Edil özýarly Türkmenistanyň Istanbul'a işlemäge gelen 19 ýaşyndaky türkmen migrant Hakim Himrayew bilen bir hususy Türk universitetinde okuyan 23 ýaşyndaky türkmen student Haşimjan Rustamow öňe sürilişine görä tanış gyýlaryna lakatan üçin Turgayewiň tölemegini talap edýärler. Türkmenistanly migrant Merdan Turgayew bolsa özünün gyýlara lakatmanlygyny aýan edip paş tölemekden boyun toglaýar. Ondan soň geçen şenbe güni, ýagny 30-njy iýunda giýje sagat 20:35-de görüňünde türkmen migrant Hakim Himrayew student Haşimjan Rustamow bilen ýene bir adam 3 kişi bolup Merdan Turgayewiň işleýän restoranyna barýarlar. Ondan soň olar restoranyna Turgayew bilen dawa jenjele başlaýarlar.
Dawa janjeliň ýyzy urşaýadandan soň ol üçüsi Merdan Turgayew zor bilen bir awto ulaga mindirip zamun alyp başga bir ýere gidýärler. Wakadan 10 minut geçenden soň olar türkmen migrant Merdan Turgayewi ýene şol awto ulag bilen bilelikde Istanbulyň Cerrahpaşa Medisina fakultetiniň hastahanasynyň bagyna getirip ulag bilen bilelikde goýup gidýärler. Türkmen migrant Merdan Turgayew kellesinden atylan üçin agyr yaralanypdyr. Hastahanany garawlayan Türk polisi taşlanyp giden awtobulagyň içinde agyr yaraly ýatan türkmen migrant Merdan Turgayewi tötenlikde görýär. Ondan soň gyssaly hastahanada bejerge synalynan türkmen migrant Merdan Turgayew kellesindäki gülläniň ýetiren zeper sebäpli halat edilip bilinmän aradan çykýar. Istanbulyň polisiniň içerki hukuk idarasynyň jenaýata garşy görüş bölümi bilen Fatih etrawynyň jenaýaty gözläp agtarış bürosynyň işgärleri oň ýandan jenaýaty anyklama üçin herekete geçýärler. Jenaýaty gözläp agtarış işi çäginde ähli video kameralaryň düşüren video şekilleri barlanýar. Video şekillerdäki türkmen migrant Merdan Turgayewi zor bilen awto ulaga mindirip zamun alyp giden türkmenstanly migrant Hakim Hemrayew bilen türkmen student Haşimjan Rustamowyň kimdigi desine anyklanýar. Video şekillerde türkmen migrant Merdan Turgayewi hastahana ulagyň içinde türkmen student Rustamowyň getirip taşlap gidenligi kesgitlenýär. Ondan soň ele geçirilen delilnamalar esasında Türk polisiniň geçiren operasiýasyna 2 türkmen raýatam tutsak edilýär. Polis çeşmelerinin berýän maglumatyna görä, tutsak edilen 2 türkmen raýaty geçirilen soragda bar bolan delilnamalara garamazdan jenaýaty boyun almaýar. Muňa garamazdan türkmen migrant Merdan Turgayewi öldürmekde güman edilen 2 türkmenstan raýatam tutsak edilipdir. Hopsuluk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny sorap Azatlyk Radiosy bilen gürrüňdeş bolan Türkiýede işläp ýören bir näçe türkmen zähmet migrantynyň aýtmagyna görä, häzir Istanbulda türkmen migrantlardan emele gelen bir näçe guramaçylykly jenaýat toporlary hereket edýärler. Türkmenstanlardan emele gelen guramaçylykly jenaýat toporlary öz raýatlarynyň zähmet haklarynyň ýygyderli özleri üçin paş tölenmegini talap edýärler we köplenç türkmen migrantlarynyň pasportyny zor bilen alyp soň oň öwgezine pul soraýarlar. Ýa-da özlerine ýaranlyk edýän käbir türkmen gelin ýyllarynyň üstü bilen olary arlyga düşürýärler. Yeri gelende belläp geçdik, Türkmenistanyň döwlet kontrolyny hakim etbuwatyna türkmen migrantlar arasynda hiç hili maglumat berilmeýär. Migrantlaryň berýän maglumatlarynyň çen tutulsa, Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasam bu ýurtda türkmen migrantlaryň bardygyny kabul etmeýär we olara ýöne gezmäge gelen türkmen turistler görünüşine baha berýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Demirgazy Koreýa täze kontinentara ballistik raketany üstünlükli sinagdan geçirendigini we onuň dünýäniň islendik ýerini nişana almaga ukyplydygyny aýdýar. Demirgazy Koreýanyň döwlet telewizionyny 4-nji ýylda Hwason 14 raketasynyň 2800 kilometr belentligi uçup 39 minutdan soňra ýetmeli ýerine ýetendigini habar berdi. Günmatarly ýara ekspertleriniň aýtmagyna görä 4-nji ýylda amala aşyrylan synagyň Demirgazy Koreýanyň eden eň üstünlükli raketa synagy bolmagy mümkin. Demirgazy Koreýanyň bu synagy Birleşen Ştatlaryň islendik ýerini urmaga ukyply atom ýaraglaryny göteriji sistemalary öndürmek barada edýän synajyklarynyň eň soňgusy bolup durýar. Günörte Koreýanyň harbylary raketanyň 930 kilometr aralygy arka atyp Ýapon deňzine Ýaponiýanyň ykdysady zonasynyň golaýyna suwa gaçandygyny aýtdylar. Bu bolsa orta aralyga niýetlenen ballistik raketa üçin gysga aralykdyr. Ýapon hökümeti raketanyň 2500 kilometr belentligi uçandygyny tasdiklady. Bu hem raketanyň ýerin atmosferasyna gaýtadan girmezden öň giňişlige aralaşandygyny aňlatýar. Ýaponiýanyň çaklamagyna görä gurrun edilýän orta aralykly raketa synagy. Ýöne ol kontinentara ballistik raketamy ýa-del bu barada häzir barlyk alyp barýar. Amerikaly raketa alimi David Wright'ın bellemegine görä aýdylýan wagt hem aralyk dogry bolsa onu ol gaty güýçli bolmaly. Wright raketanyň aşyp biljek öň uzak aralygynyň 6700 kilometr bolmagy mümkin diýer. Beýle bolan halatynda ol Alyaskada ýetip bilýär. Amerikan resmileri synagyň kontinentara ballistik raketa dälle orta aralykly raketa meňzeýändigini aýdýarlar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Twitter'da reaksiýa görkezip, günörte Koreýanyň we Ýaponiýanyň mundan artyk muňa çydap biljekdigine anam etmek kynlyk geldi.
Trump Demirgada Koreýanyň iň uly ýarany bolan Hitaýy Demirgada Koreýa agyr basyş etmäge we bu bolosy hereketleri emişelik soňlamaga çagyrdy. Ortaýatyň Gowranmak Ministrligi Amerikaly, Ýaponiýaly we Güney Koreýaly alimlaryň analizlerini reddedip, raketanyň diňe 535 kilometr belentlige ýetendigini, onuň Ýapon deňzine suwa gaçmadan öň 510 kilometrlik ýoly aşandygyny aýdýar. Ýaponiýa Sinaga Birleşen Milletler Guramasynyň kararnamalarynyň gödek bozulmagy diýip protest bildirdi. Güney Koreýanyň daşary işler ministeri hem Sinagy Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Keňeşiniň kararnamasyny we Demirgada Koreýanyň ýadrosyz ýurt bolmagy barada dünýä derejesinde edilýän talaby bozýan oýlanjyksy provokasiýa diýip ýazgardy. Raketa Demirgada Koreýanyň paýtagty Pyongyanyň Demirgada günmataryna ýerleşýän hawa meýdanyndan atyldy. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.